YouTube kanalynyň mehriban tomaşaçylary, hormatly tomaşaçylar, bugün gözel paýtagtymyz Aşgabat şäherinde yerleşen Söwda-senagat palatynda faglygy goraýyş, bilim we sport, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe atly halkara sergi we ilmi maslahaty geçirilýär. Biz hem bu serge Watan Media topary bolup gatnaşmana geldik. Mehriban tomaşaçylarymyz, bu yerden gyzykly video şekillere tomaşa etmek isteseňiz, onu biziň bilen galan. Merhabalar, ben Türkiye Ankara'dan Rana Nur Battal. Bugün burada Türkiye için, Türkmenistan'daki projelerimiz için buradayız. Türkmenistan'ı çok beğendik. Kardeş ülkemiz olduğu için burada projeler yürütmek istiyoruz. Ben ihracat departmanı uzmanıyım. Şu anda kendi firmamızdan bahsetmek gerekirse Türkiye'de Battal Holding bünyesinde tam olarak 11 tane farklı fabrikası olan büyük bir kuruluştur, holdingdir. Üretim kapasitemizden bahsetmek isterim. Çok yüksek üretim kapasitemiz var. Bildiğimiz kadarıyla buradaki üreticiler mutlaka var ama Türkiye ile birlikte bir işbirliği yapabilirsek çok daha güzel, başarılı projeler ortaya çıkartabileceğimize inanıyoruz. Aynı zamanda bizim hemodiyaliz solüsyonlarımız, safety reaksiyon, antibiyotik grubu üretimimiz de mevcut. Hi, my name is Wilson and I work for Atrix. I manage Atrix sales department internationally. So I'm here to show you our products. Is it okay if I take you to the screen? So Atrix is an American company and we produce technology. We use our technology to help stores that want to sell shoes. We also use our technology to help companies also that want to make shoes. And then we make our own shoes and we make insoles. So how does our technology work? So basically we scan somebody's feet. I can show you from here. So we put you on our scanner. We try to differentiate how big one of your foot is, either longer than another one or that, just to determine the sizing of your foot. And then here we also see how wide your foot is to know if we can sell you like high volume shoes or low volume shoes. And all of this has to do with sizing. And we have a lot of data to measure on your foot. So this has to show you how accurate our system is. And going forward, here we personalize your feet. We want to understand if people are low arches, they have high arches, they have a lot of pressure in the back of their foot or front of their foot. We want to know if they pronate or supinate. So all of these things are very important to us to personalize. How do we personalize? When we scan you, our system will pick from our orthotics which one better fit your foot. Can I give you a sample? So this is an insole that is built for a customer with a foot like that. So it's something like this, with an arch support, memory foam for cushioning, and it has a long lifespan for durability, approximately 2 years to use. And all of this comes just to give people a better health and a healthy choice for them wearing our products or using shoes that fit and function better. So our system is all about helping people function better from the ground up. Mehriban tomaşaçylar, görüşme biýäli bugünkü bu serge Yurdumyzyň şeýle hem daşary ýurtlardan köp sanly kampaniýalar gatnaşýarlar. Olar özleriniň pavilyonuna önürýän önümleri bilen serge gatnaşanlary tanışdyrýarlar. Welcome to the Malaysian booth, Malaysian pavilion at the conference today. We are from Education Malaysia Global Services. We are promoting study in Malaysia. And today we have about nearly 400 Turkmenistan students in Malaysia, and we believe that it will be more and more coming because Malaysia, as a student hub, we have 5 top 200 universities in the world, and we are the growing student hub in the region of Southeast Asia, and we believe that Central Asia is our big market and potential markets, and we believe that with the coexistence of the two government leaders and also the friendship between Turkmenistan and Malaysia, we believe that we'll encourage more Turkmenistan students to come to Malaysia and have their tertiary education in the Malaysian higher education institution. And today in Turkmenistan, we participate with more than 8 public and private universities coming here to promote study in Malaysia together with Education Malaysian Global Services, part of the Ministry of Higher Education Malaysia.
Здравствуйте. Очень приятно, что была такая хорошая возможность для нашего посольства, чтобы представить китайскую образовательную систему в данном замечательной выставке. Мы бы хотели ознакомиться с туркменских друзей с возможностью китайской образования. Можно сказать, что выбрать обучаться в Китае – это выбрать будущее, потому что в Китае не только богатое историческое и культурное наследие, а также безопасная и удобная жизнь. Самое главное, что у нас очень прогрессивная и развивающая технология, которая дает иностранным обучающимся большие возможности, чтобы изучить выдающиеся технологии и ознакомиться с большим перспективам для сотрудничества между нашими странами, а также для всего мира развития. Также очень приветствуем всех туркменских друзей, чтобы посетить Китай и выбрать китайские вузы для обучения. Мы уверены, что сейчас рост количества туркменских студентов в Китае именно свидетельствует о том, что Китай – это перспективный выбор для туркменских студентов. И они очень много получают в Китае, и богатый опыт, а также знания. Самое главное, что это укрепляет традиционные братства и дружбу между нашими народами, между нашими странами. Hi, I'm Beno John from JMB Pharmaceuticals, Mumbai, India. I have been supplying to Turkmenistan for the last 10 to 12 years, and I participate every year in this amazing exhibition of your country. I'm always happy to come and meet the people and see the warmth of the people, and the business has always been nice with you, so it is a very good experience and a good loving journey of all my life. Salam. Men Aras Muradov Bedirgen, Aşgabatdaky Karhanasynda önümler boýunça menejer bolup işleýän. Aşgabatdaky Karhanasy 1998-nji ýyldan bäri işläp gelýär we yurdumyzdaky ähli lukmançylyk edaralaryna dünýäniň dürli künjeklerinden medisina bilen bagly enjamlary we sarp ediş terişlerini getirmekle meşgullanýar. Getirilen enjamlaryň köp bölegi esasan Ýewropadan, Amerika Birleşik Ştatlaryndan, Ýaponiýadan, Hindistandan we beýleki ýurtlardan. Misal üçin şu enjamymyz Amerikan Brown firmasyndan getirilen enjam adamyň ganyny filtrden geçirip gaýtadan goýmak üçin niýetlenen. Başga-da Germaniýanyň bir näçe firmalar bilen işleşýär. Misal üçin Human firmasy ýurdumyzdaky lukmançylyk edaralarynyň köpsinde şol firma enjamlar ýerleşdirilen we umumy biýekime barlardan geçirmek üçin niýetlenen diş implantlary getirmek bilen meşgullanylýar. Tutuşluğuna dişler täzelemek, bölüklerini täzelemek, rentgen işlerini geçirmek diş bilen bagly bölümlerde işlerinden sonra kardiologiya bölümine soňky döwürde köp işler edilýär. Kardiak implantlary getirmek, okuwlaryny geçmek bilen meşgullanylýar. Gerek ýagdaýlaryna lukmanlary şol öndürjülerin ýödlerine ugradyp şol ýerlerde okuwlar geçmek bilen bagly işler amal aşyrylýar. Yurdumyzdaky tenderlere gatnaşylyp her ýyl dowamly işler geçirilip durşy bölümler boýunça. Şu gün bizem öz hususy karhanamyz Aşgabatdaky karhanasynyň adyndan şu ýerde çykyş edip işleşýän firmalarymyzy görkezýär. Nähil derejede işler alınıp barýarlygyny halkymyza ýetirmek üçin sergide çykyş edýär.